Şeylemi bolayıptır. Men bir şeydir oğudan kitip yatan, ular ovamda in katıp şan keptirler ol. Gelişimi işleyelle. Hay bolyada. 600 yaz 400, Mongolia 700 yaz 300, bilan Mongolia düşündün mü? 800 yaz 600, bilan 1400 olya. Münge koşar 300, bulan 1300 olya. Düşündün mü? Düşünüp bilen. Heli, men kepterlerim şeyleri uğudun içe, özlerim göğük atmanda her oylar eder o. Şeyle mi? Olar katı okurdun içe alın. Hani yor giderle giyce alasın. Olya da. Ora, takaç. Üç neçti? Hatım elinecek eltkin kepterciğim. Var. Ağamanlar.
Ana. Hani? Ana çıkıp var ya. Vay kocadı ne? Ben Selvi. Ben iyi ben duruyorum. Duruşman keptirleme iyi veriyorum. Onun oyunlarına film ediyor. Medama. Selvi, sen okumayı öğrenir mi? Yok. Enim atam unan o. Öyde oturup elişe dengim yeterlik diyeler. Sene saatçılı orna mı derdin he? Awo. Mene hem konservatuarda kıymetlerimi tavsırdım. Şeyle mi? Biraz okuduğu awo vardı. Meni berde iki taşla. Bir ödümü koydu verecek mi? He? Senin enem atan goluna noktu. Bir ödüm verdi gali verecek mi? O gal verecek. Hoppa! Gülme olmasa. Sen gitsen qaytıp gelmeyecek gal olup dur. Samsızı. Hey men seni koyarım mı? Yine hava karalıp yağış çiğitmek başladı. Leyli taşlar eda bilen saçlarını çöşledi. Beyle pikir etmenim men boğulaydı bıçakta. Birden ağır oya battım ölüm hakta. Sen hakta. Oya battım yokluğunda önküzede yağar yağış. Bunçolun ağzını açar aynamıda çeker nağış. Dağ taraftan tayip gelir yaşıl şemal, neyadik şemal. Niçip oya batarsın sen benim yokluğumda şu hal. Gelli şonunu gölümüme bir perişan halın senin. Edil şunku havayali, fiyayal şalın senin. Hasratın kara dendinne garip olup görüşün senin. Mensiz galan bu dünyani doğruk dey görüşün senin. Didim şonunu öldürme. Ey yok zatların pikir neden? Hey yar taşlap gidip bormu? Bir dünyadan. Selvi, bilyan men nämeler arzu edýän? Birinji kurtku torup gelemden soň ejem hakymsy zoradaryn. Ondan kimi toy tutarız? Şeýle bir toy tutarız. Şeýle bir toy tutarız. Bütün oğamyz toýmyza çağırýar. Koy oğamyzyň adamlary biziň şahatlygymyzy bizi bilen deňçe paýlaşdynlar. Ondan men seni şehre alıp giderim. İslam okumadı girersin. Bilýän ondan men seni näme arzu edýän? Hindistan akfeýgül artistimiz Raj Kapoor'un ýoluna bilecek edençe gitmek. Sen govar zulumma. Hasıl bolsun na Allah'a.
Sağaman var. Sağ bol dogancygym. Bolýa sag oturuň. Kaka, men anla yürüyecek. Yürüsün yol olsun canı ol. Barcak yerime şehirdir. Dost düşmanını saygargan. Aňrymyzdan gelýän abraýymyzy saklamak, onu goramak, onu päklik arastalyk bilen bizden soňkulara geçirmek biziň borçymyzdyr. Şoň üçinem her bir işte oýlanşykly bolgun, küýün küçäň okuň bolsun. Benim näme ýerine unutmorsun da. Ay, bolýar kaka. Berekella oğlum. Hadi yürü hani. Sağaman var oğlum. Gojak oğlum. Sağ bol dogancygym. Ala desene Ece. Sağ ol. Sag oturuň. Sağamanlaryň ýolumyz ak bolsun. Selvi, men okuw ötüp barýan. Wagt tapsam hukman dolanaryn. Gelip bilmetemem hukman hat ýazaryn. Sağaman var. Okuňda üstünlük arzu etýän. Atly kompozitor bolup, owamyzyň abraýyny goran. Bolýa hoşgan. Ayu, gidýän ýeriňe mä şäherdir. O taýda owadan talip gyýlar ama watyr. Ýok Selvi, bu söýler maňa oýnadywam aýtma. Sen men üçin ýeketäksin. Men ýüregimde başga orun ýokdur. Sen men üçin ýeketäksin. Men ýüregimde başga orun ýokdur. Sen maňa hukman garaşgyn.
köşüm akıl. Ödüm onu da oğlu. Yigitin güldür. Aylaba veripsin. Söyleme. Be, ne ettin ay mını? Gıyda da munça garaşamak. Ay kâne eylendin ay. Beyle de okumak kom. O arasında din jamanmallara. Ne mollay? Ne mollay? Hani yür, daşar çıkalı. Birat kellana dinç ver. Seni marası oğadın dem anmala. Oracan, sana bir kayışım var. Uy, aydı ver, başardımdan kömek edeyin. Men bir halaşan gıydım mı? Şoň ýanyna bar gaýtmaly. Ýekerim kyn berýär. Yollaş bolsana. İşime kendi göreyim. Köpekler nerede? Ýagny äme? Bardygymyz, gaýtdygymyz. Yürü onunla. Ýür. Men dinlim ol. Hem ne at qoğular. Sürünmemedene. Ana belliler. Şşş. Salam gıylar, juwan gıylar. Gül yüzlü diwan gıylar. Kän araştıraydık mı gıylar? Tansolun ay. Ora. Otur.
Yo, men çabuk. Yok, alsana. Bugün sen bahtın atılacak gün. Şadiyam ol. Koy sen için bugün bahtlığın olsun. Sağ ol. Aho, menem içpiyorum o. Bir gerek içey. Bahtlı şu adım başına bir yerde koyanlar. Yani oynadı tanıyanlar. Değerdi utanır ya bahçe. Ana al. Bir yere içen bana adım öldüren o. Al. Hani yürü bakalım. Nädir gıylar aydan? Aho gıylar, kömöge deyin de. İçip koy vereyim de. Ben içeyim. İçeyim etene günüme koyma. Ine meni oňardym. Bir wagt şeýtmen ahyry. Haytosun da bir metelikler. Ağzını tutmar yana. Otur. Aile koymalı ana. Bir daha gelersin. Ediydim. Sen nemçin men hatlarımı jogapsyz goýýan. Ýa-da saňa bir zat boldumy? Janyň bir sagmy? Näminni ikimiziň aramyza düşen aýraçylyk arasda pek duýgularymyzyň sowamagyna sebäp boldumy? Sen bile bolan her bir duşşygymyz gözeňimden giteni. Sen okap beren goşgulaň, aydan sözlüň, arzuwlaň men kulagymda entegen ýanlanypdy. Sen nämçin men ýüregimi gaýgyganda, hasratda goýýan. Sensiz geçirýän günlerimi az görýän. Gönlü bolmasa men hatlam jogagyna
ömür boyu garaşyp galmaly boljak geldi. Ana bu hatym bolsa, men iň soňky edek ýazylan bolmagym mümkin. Sebäbi enem atam meni barmaşmamyň merine durmuşa çykarjak bolýarlar. Olar meni dinlän oklaram, toý gyssaly edilje. Men näme etjegimi bilemok. Hat ýazan geldi. Bu näme ýitirim oğlum? Men bagışla. Alazyň näme? Bagışlamaly boldy. Men bagışla. Alazyň näme? Bagışlamaly boldy. Ýöne beýdip gaçyp bermegine bolmaz. Men sana başka zat aýtmak isleýän. Başka badyň gurrun etmeni wagt ýok, Oraz. Men sen näçe unan gözläp ber. Nire barsam ýaňja gitdi bolaýa. Asyl sen öňde bir oturýanmy? Oraz. Men sana gyssaly bir aýtmaly habarym var. Bilýän näme? Bu zatlaryň bardy. Duşuklar tanışmak yanlışlık gelmeli. Eşitýäniň yanlışlık gelmeli. Menem senem yanlışlyk gelmeli. Men öz günäm boýuna alýan. Ýaşlyk edip öte geçipdirin. Men wada halyan gaýdym bar. Men onu gatyga görýän. Ol maňa garaşýa. Boljak iş bolan soň beýdiýmän näme? Oraz. Men göreli. Lukmana özüm görköz. Göreli. Ayu, gitýän ýeriňe mä şäherdir. O taýda owadan talip gyzlar ama batyr. Anlarımızdan gelýän awaýny saklamak, onu goramak, onu pärli arasalyk bilen bezen soňkulara geçirmek bilen borçumuz var. Enem atam bileýdi. Meni ýere sokar. Doğanlam näme der? Men onuň ýüzüne nähil bereder? Oraz men gorkýan. Hadi bir pikirlenmeni vurmay bersene. Bir çıkalga taparsın. Nähil çıkalga bolsun? Git, git. Men tanışlyk maňyman. Benim gatyga utanýan. Ol bile kömek eder. Şoňa ýanyna baralýar.
Bilýän näme Oraljan? Durmuşa çykmadyk gaýdyň göwresindäki çağany aýyrmaklyk juda hopludur. Sebäbi ilkinji göwrellikde gaýdyň bütünlüği durkyýt goýa. Ol gaýylykdan aýallyga geçýär. Onun bedenine köp çylşyrymly öwrülşikler bolup geçýär. Uğradaki çağan ayırmak sağlığı üçinem köp ziyanlar. Musulmançılıkta olsa ulu günädir. Gaýyn başgala şeýle ýagdaýa düşenne uzak wagtlap keselli bolup galýar. Ömürlük perdensiz galmagam mümkin. Bir pursatlyk keýpi sapanyň ýaşlyk ýelginiň netijesi görnýär hili betwagtçylyk etýär. Asliyetimne türkmençilikde bini qagatnaşyklary haram hasap edilýär. Beýle gatnaşyklaryň soňy hökman betwagtçylyk bilen oturýar. Şeýle ýagdaý ena tanymam, dostlarlarynyň ýüzüni ýere salýar. Egerde sen oňyda öýlenmeseň, oňyda çykkansa ýagdaýa salýan. Onun birine durmuşa çykmaly, maşgala urmaly, ondan sagdyn nesil önmeli. Adam Hudaý tarapyn düzülen tebiği sağlaşığı ozanna helakçylyk uçuraýar. Şoň üçinem şeýle sağlaşygy inkar etmek bolmaýar.
bulutlarda gün yaşar, gün yaşar, gün yaşar. Yakından aşkım coşur, gen coşur, ay coşur. Lelem kana karasyan, karasyan, karasyan. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Lelem kana karasyan, karasyan, karasyan. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. La, la, karasyan, karasyan bir insana. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Halka sokak adına, adına, adına. Aydın bilyen şanına, şanına, şanına. Min vararım yanına, yanına, yanına. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Min vararım yanına, yanına, yanına. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Oh, oh. Hey, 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 hey. Yol boyunu dingemin, dingemin, dingemin. Aşık aydın fadamen, fadamen, fadamen. Paraşarın tanamen, tanamen, tanamen. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. Paraşarın tanamen, tanamen, tanamen. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. La, la, karasyan, karasyan bir min sana. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. La, la, karasyan, karasyan bir min sana. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. La, la, karasyan, karasyan bir min sana. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. La, la, karasyan, karasyan bir min sana. Ketar kaçın düdünde.